Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňüňizde Türkmen Portal web-saytymyzda ýene durmuş turlgy satly gepleşigimiň täze sany. Gepleşigimiň täze sanynyň mihmany Ahal Durmuş gazetynyň bölüm müdiri ýazýan şygyrlarynyň agla we bölegi aýdymy öwürlen biziň şahyr denanymyz Durnawat Aşyrowa. Durnawat gelneje durmuş turlgy satly gepleşigimizde biz mihman bolup geleniňiz üçin gymmatly wagtyňyzdan aýryp bize sarp edeniňiz üçin size sag bolsun aýdýat. Ilki bilen işiňizde üstünlik arzu edýär Durnawat gelneje. Inni eger mümkin bolsa bir dinleýijileň siziň eserleriňizi bir okaýan bir raýatlaň adamlaň bir haýyşdy boýunça gepleşigimiň bu gedek sany size mihman çağırmak biz makul bilip geleniňiz üçin sag bolsun aýdýar. Bir näçe sowallar taýýarladyk. Mümkin bolsa bir giňişleýin jogap berseňiz tomoşaçylar gyzyklandyrýan sowallar elbetde taýýarlan sowallarmyz. Inni gepleşigimize başlamanka öňüňiz bilen tanışdyrman kaňyz bir owadan goşgulaňyzyň birini has dogrusy bizim gödel watanymyzda parahat watanymyzda wasp edýän bir owadan goşgyňyz okap berseňiz soň taýýarlan sowallarymyza geçdik. Gözüm görüp dur kaýakta jahany. Hem bilýärken onuň mehrinden ganyp. Ýugulmajak güne galmajak bolsaň gezmede on özüň bagytsyz saýyp. Gün dogýa, aý dogýa adam zady üçin. Ýyllarlar göz gapýatyny görenler. Yıllara del asıl her bir minutyň degýänler dünýäde ýaşap ýörenler. Bir bahylyň ýaman söýdüne gidip gözleriň nuruny öçürme insan. Kimdigini hemmedenem hak biler, iyil gün biler, biler kursakda ujdan. Dost diýip ýörenim duzundan gorkman. Eger edýän bolsa saňa hyýanat, ejiz güni, mätäç güni ýene-de golundan götürdi, ýetirdi alat. Bilse bilsin, eger ýene bilmese tavsyrany halal çörek duzuňa ýaşylygyň gaýdyp geler Hudaýdan ojaňa özüňe ogulgydyňa. Kapsa bolun Durnawat gelneje owadan şygyryňyz üçin, owadan eseriňiz üçin inni tomoşaçylarymyzy gyzyklandyrýan biziň taýýarlan sowallarymyza geçdik. Mümkin bolsa diýenler şahyr denen, owadan denen näçinji ýyllar, nerede dogurlukka eger mümkin bolsa ilkinji sowalymyza şeýle bereli. 1971-nji ýylda Gäme owasyna dogulum. Çağalygym Gämede geçdi. Maşgalada näçe dogun? Maşgalada biz 5 aýallygyn, iňulymyzdan bir erkek dogunmyz bardy. Erkek dogun. Gäme owasynyň näçinji mektebini tamamladyňyz we okuwuňyzy, bilimiňizi soň nerede dowam etdiňiz? Gäme owasynyň 5-nji orta mektebinde okudum. Tamamlan oğlum men Lukmançylyk oğru. Men şepagat uýasy. Şeýlemi? Kärim boýunça. Ýöne käriňiz boýunça rahmat çekeňiz ok. Ýok, ykbalym dörejilige getirdi. Sanagatçy hasýaňyz. O ýaşlygymdan özüm sanagatda gaty gowurýadym. Hakamjan aýdym aýdýady da. Dutarda aýdym aýdýady bolan. Yüreğim şo dutarın içindeydi. Şeýle. Hemişe şoň tarlaryny oýnap, perdelerini oýnap, şoň ýanyna köwlenip aýrylyp bilen okdum. Şeýle dutar gowurýadym. Häzir hem şuň kugunem dutarym owady üýt göşük jadylaya gaty gowurýan. Ýaşlykdan sunugat söýýädim şu bir kakamyň ýanynda ýani dutaryň tarlaryny oýnaýadym diýýäňiz. Ýöne näme üçin şeýle lukmançylyk hünärini alypsyňyz? Owa. Maşgalamyzda doktor bolsun diýdiler. He. Ejeňiziň kakaňyň kakam howa islegi elbetde bizim üçin owat. Häzir biz aslında bir hakyky türkmen maşgalasyna terbiýelenenler. Şu eje kakam söýdi edilýäne Yaradanyň permany ýaly. Şonuň ýaly, şonuň ýaly hiýlanmaly, dinlenmeli. Onuň sada adamlardy ejemem, kakamam, kakamjan özi aýdym aýtsa-da gyýyzlaryny aglawa çagaty gyýyz bolan üçin soňotdan näme üçin gawanardy. Soň üçin gypkanardy, kän sada golaýlatmazdy. Dutarym golaýna barany bilse şonu mahmal gawyna sarp alyp ýokardan asyp goýardy. Hatta size de kän çalýan sazlaryny dinletmedi. Howa. Ýöne özi bolýan dama dutar bilen gepleşip piriňe döneýin, taryňa döneýin diýip söýür otyrdy da dutarny. Ondan soň gusul wagtlaram bir zada begenen wagtlaram hukman eline dutaryny alyp şonu bagyryna basyp şoň bir tapyndan zadyna typalap söýüp oturan şu wagt ýaly adamda da. Diýmek özüne
aydaly sırdaş ya dertdeş gözleýän ýaly Son ýaly hemişe şonu ödüne sırdaş bilipdir. Ne bir goşgulamyň birine bar da şeýle bir küýsüdüm edýid obamy. Sada ilen durusuly ýabyda. Şulowaň ýolundan ekidipdiler kakamjan ýüklep köne tabyda. Garramany saz çalardy, dutardy, kakular ses hoşardy ýüregime. Inni gözlerime pederim ýaly dutar çalýan sadanlany görümdi. Şeýle bir küýsüdüm edýid obamy. Çykaýjak diýip mehribanla möňümden ağda çıgan bolsa bagtly günleri berenligi üçin rady bermekde. Köp sağ olun Durnabat Gence. Owadan goşgyňyz üçin Durnabat Gence indi ýaşlygymda has bir sunuty, has söýýädim diýäňiz. Ýöne maşgalamyzda ine kakymym gysganýady, hatda dultaryň owazyndan bizi gysganýady diýäňiz. Ýöne bir sizde şu şahyrçylyk duýgusy bir goşgy ýazyp bilýänligiň duýgusy özüňiz haçan duýdyňyz şonu? Men on çağalyk döwürlem duýýardym. Hebe bir da begen temen derrew baryp galam gözläp tapyp kagaz alyp şeýdip ýokman bir da ýazardym. Bir da gynanyrsalar ýazardym. Ýadýaňyz göni goşga geçirýärdiňiz. Göni goşga geçýärdi şol öz-özünden hawa o döwürler näme eken üns berilen o. Onuň bir köplüns näme ýaşlyk bir ýaşlyk gelgeni ýaly bir geçki diýence duýgu durýdyp pikir edilýär da edilýär. Onuň edil tutuşdurkyň bilen süňňi gurşap alyp bir bar ýaşaýsyň şoňa öwürleri öýdüp pikir eden hakda. Siz pikir etmediňiz. Ýok, pikir etmedim. Ýöne wagtyň geçmegi bilen ağlan onum ağaymam, şatlanan onum şatlygymam şoňa siňip tutuşdurkym bilen özüm sigaretə bagly bolup galdym. Kimdir bir edýidlemiň birini ýitiren onumam şoň bilen teselli tapdym. Onuň nämedir bir da şatlanan onumam ýene şoňa ýapyşdym da. Şatlygyňyzam galam kagaz bilen paýlaşýanyňyz, gaýryňyzam galam kagaz bilen. İlkinji ýazan eseriňizi kime okap berdiňiz? İlkinji ýazanymy Ejemjan hakynda bir iki benç goşgy ýazyp ejeme okap berdim ýöne. Özüň ýazan dälsiň diýip käýejegini aýdanna dogry boyun alyp bilmän goýupdym şoňa. Özüm däldiňiz. Hiç wagt jogap bermedim de zat diýmän goýdum sebäbi käýýärler edip gorkdum. Soň haçan kabul etdiler Durnabat Gence? Onuň soňa wakalar näme Akbal abi kakamjan ýogaly. Onuň kakam ýogalyndan soň bir ýüregimin ağysy gowy çykyrdy meni ýem onu gidläp bilmedim. Eýem ýaşaryp ýygnap bilen. Ýaşaryp bolmady. Onuň ýaşartmaýan duýgular bolýar da. Onuň ýene de şu şygyrdy ilýän zada men şeýle bir näme üçin minnetdar. Şu iň ýakyn adamlaň ganat geljek hosar adamlaň durmuşda be. Hasyllar ýaly gelip geçip berýän eken şo döwürlerde ýalňyz ýanymda galandan şu şygyryta bolan söýgüm. Meni köp ýerlerde ýekelikden alyp çykanda şu adyna näme döredýän adam, daşyň dolu adam bolan wagtynda da ýekesiräp bilýän-de. Şu daşyň dolu ýöne teň dünýäňe düşünýän adam bolmasa, her kim öz gunahmaty bilen gumra bolup ýörýär bolyn, şu ýeriň üstünde senden ýalňyz adam ýok. Ýa-da bolmasa dünýäňe bölýän bagşandyr Gence. Ýa-da içiň derdini kime aýdanda düşünür, şeýle adamlar gözleýän käme. Siz kagada geçirýäňiz şeýle. Men şonu kagada geçirýärdim. Onuň men duýgulary dugunçagyny gysgaçyk setirler ýazýardym da. Onam ýazýan arasynda bolýan, onuň şonda da belläp geçýän. Iň iri zatym ejemdi. Ýöne şoňa aýdyp bilmedik sırlanmam galam bilen kagada ile onu çöşläp görkezdi diýip ýazýanda. Onuň ýa-da ýene de sigaret diýilýän zatyň nähil derejede maňa edýdigini şeýle beýan etýärdim. Çağamyň ýaňagyna çalynan şarpyga bagyşladym. Ýöne sigirma degirilen galama bagyşlap bilmedim diýe. Şu hakykatdan hem şeýle sebäbi. Hakykatdan durmuşda şeýle. Hakykatdan şu şeýle sebäbi bir nähilli waýdaň sigir diýilýän zat öz ýüregiňi bölekläp ile bermek. Ine şu ol nämedir hem iýlinki hem senki diýär-de şahir. Ine gyrmaşgala hem özüňki hem iýlinki. Sebäbi gyrmaşgalan sen alyp ýetişdirýän ol iliňden alyp gitýär, emma özüni senki de. Sen zatyň ýüregiňiň bir bölegi öýüňde galy. Sigiram şon ýaly, sen ýüregiňden bölünýär gidýär.
Ýöne senden gidenden soň iýlenki. Şoň saňa getirip biljek abraýam senki. Taňa egerde kim tarapy bar bolsa, şoň getirip biljek kemçiligem senki. Sebäbi özüňden önürýän balan şolan bar. Şoň üçin şoňa degirlen galamy bagyşlap bilem, ogna käwat bagyşlar bilen işleşýärdi. Onuň şu taýsyna aýralýa, şu taýsyna ütgödeli diýerler bolan bir ananyň da şu dünýä inen bäwet gözüme gelýär-de. Indi şu dünýä inen bäwekde şoň ýeli aýagy agdy burny hemme zady bar da ýerinde. Siz üçün Men üçün şu bağlam şu men üçün. Ondan şonuň alyp bir el çagadyny ýa barmaçygyny aýrylýan ýaly görýän. Gaty ýokunç görýän. Şoň üçün şu galam degirteler goşgyma halamaýan. Ondan aýdym edäýenlerine de Neswat käbir men bagşylar bilen käbir düşünşip bilmeýän ýerler şonýalykda bolýar sebäbi iki tane bendini aýdym edip aýdýarlarda üçüncü bendi 5 kere 6 kere gaýtalap durýarlar. Hamaly şonu gaýtalama hökmüni alyp. Ýöne men öz ýazýanda atlamyny köplenç aýdym bolýan şygyrlar açyk ses bilen ýazylýar. Ýeňil ses bilen ýazylýar da bir aýdym boljak eýem özüňe aýdym bolup durýar da şoň sebäbi aýal bolam soň aýdyma da höwüsüm bolan soň özüm şonu hiňlen başlatym gelýär. Ondan soň aýdym boljagyny duýanna bagşylar neme şunýal habarlaşanlarna şula aýdyma goloý diýenler. Ona ýöne şeýip aýrýarlar goşa çagader göwnüme diýýär. Öýkeleýär birazçe öýlemi? Dırnawat genjinde aýdymly ýere geldik. Biz bilýär siziň bir köp eserleriňiz, ýagny eserleriňiziň aglaba bölegi aýdymlara öwürler. Mümkin bolsa tamaşaçylarymyz biz bilýär siziň aýdymçylygyň ýerine ýetirýän, siziň eserleriňiziň aslynda ýerine ýetiren aýdymlary köp söýge münasip boldy. Edil häzirki wagtda öňem şol aýdymlaryň bir atlaryny aglap geçdiňiz. Goý tamaşaçylarymyzdan bilsin bir owadan denanyň şol owadan aýdymy döredenligini, şol aýdymlaryň awtorynyň sizligini biziň saýdymyzda bilerler ýaly. Haýwan. Aslynda da maksadym meniň şonu bildirmek. Şeýle. Sebäbi size mümkinçilikler ödýärmi? Meniň üçin şeýle bir şu durmuşyň ähli manyfy şonda jemlenýärler. Ine suat men kitap ýazýar, goşgulan bir kitabyň gatynda durda. Emma şoň aýdym bolan güni edil şu kitap açylyp bir ganatlanyp durna bir uçup gider alatmana şonda çaw dünýä ýetýändir. Ondan ganat geriyip gider ulylyň gözi şonda. Şu aýdym bolýar bolan sygyr diýilýän da ganat bitýär. Olam mara sen ýürek sözüň olam ýyle ýetýärdi. Kimdir biriniň aýdyp bilmeýän duran zatyn sen aýdyp beren ýaly adamlaryň derdine em bolýar şo taýda şeýle bir ýeňillik duýýan, şeýle bir ýaşatyň gelýär. Men ilkinji aýdym bolan goşgym Türkmenistanyň halk artisti hormatly İlyas Kakadur Täjinow sadyny ýadan goşgy görüsüm gelýär. Başta sabır karar takat kalmadı. Canım seni juda görüsüm gelýär. Canım seni juda görüsüm gelýär. Başta sabır karar takat kalmadı. Canım seni juda görüsüm gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda görüsüm gelýär. Dumany bar, qara dağlaň serinde. İnjallara gözlerime görünne. Kapasasygan ok ýürek ýerinde. Canım seni juda görüsüm gelýär. Ýüregim göwrämi terk eden ýaly. Aşkyň täleýme erkeden ýaly. Bu canım çykmaka jigerden heli. Canım seni juda görüsüm gelýär. Şunu aýdym edenne. Jahany bir işgär gelinimiz Kakadurdagan ýazmaga giden eken. Şonda Gepleşik ýazmaga. Gepleşik ýazmaga giden eken. Şonda men hakynda da aýdypdyr bolan. Goşgularymdan maňa görkezin beriň diýipdirdi. Ondan sonra goşgularyny okudum bolan diýdi Kakadurdagan özi Turnawat goşgym. Bir hili ýöne girip ýörnüm bolan ýüregimde hiňlenip durum men şonu aýdym. Öz-özümden aýdym boldy gidiberdi diýdi. Bir zatyň akbaly göterilýän eken bolmanan adamlar gowurdy diýip ondan soň garşaldylar ondan soň Kakadurdaga bilen ýene diýdi näme dilim diýmedi näme diýip bir agyr ýazylan goşgymma Gözlerime qaramasa gözlerim gördü näme canymı görmedi näme. Ondan başga da
Yurdumuz Bahtiyar arkada bilen bir siyasi oşgy ýazdyk bile olam şeýle gowaýdym molly. Ýerde urdan eri aýdyldy. Häzir kunlerde de aýdylyp ber. Şoda şeýle gowarslan siyasi oşgym bolsa. Onsoň Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdiýewa aýdymlama ýerine ýetirýäne gerek gelýän aýdymmaýdy. Gözlerim gözüne düşüp durmasa, dünýäň başga baýlyk bar gerekden. Onun zar malı diýen aýdymmaýdy. Şeýle de Allah diýip bir aýdym döretdik. Onun sadyny Halipa Başymyl Kakajan Nuri ýazdy. Umuman men aýdymlamyň köpsiniň sadyny Kakajanaga ýazdy. Manglayan kıtmat ne yekmal yanap, menim onnoy yokdun bar ettin Allah. Şoň bilen maňa näme üçindir işleşmek aňsat özüm adamçylygy bir hili bir kiçik çağa bilen gepleşip oturýan şeýle bir saat adamda daşyndan şeýdip göreňdi. Şol adamyň gorsogunda şunça aýdym yerleşýändir diýseler onanar ýalagam däl ýöne şoň duýgusyna bir söz diýilýän zadyň bir ýer şoň duýgusyna degip bilse şeýle bir saat berýär bolan özüň haýran bolyp oturýar. Onun gelinmi diýip bir goşgym bar, onu köp adam dinleýär. Ýerde urlardan bäri aýdylýan aýdym, onu esasy Gülşirin Gellimuradowa ýerine ýetirýär. Ýaş Bagşymyz owadan geldi. Ara gözley kalam gaşly töwerýär, maňa için aýtmak üçin geldim. Onun sağ ol Allah berdi. Bir aýdym aýdýar, onun gowurýan ödüme. Onun başga da Bedirgen Çarif diýip bir ýaş oglan. Maňa köplençe ýankyjy edeldi meselemiz biziň Bedirgen bilen ýüze çykýar diýip. Ütkö diýenler ýaş aýdymçylar diýär. O çağa şeýle feti gowy, oglan, o dehin oglan, sesem ütköşük owadan mahmal hete bar bolan. Şu iki stancak bentini alýada galan aýrýada, onuň şo bentleri köp gaýtalaýar. Ondan soň üçin käýarymçyk ol kimiň aramyzda. Seni mene bolýar, ýöne soň ýene düzelişýär. Ondan şeýle de bir köp adamlar gowurdy, halk tarapyndan gowarslandy, meşhur hasap edildi. Ömür diýip bir goşgym bady. Edil häzirki wagtda dinlenýär. Häzirki wagtda dinleýän aýdym nefim bolsa umydym bar gelecekde de dinlener diýär. Durnamutin uçup baryan, nire kıssan yan sen ömür, nire kıssan yarsın ömür. Dursana min seni seyen, nire kıssan yan sen ömür, nire kıssan yarsın ömür. Dursana min seni seyen, nire kıssan yan sen ömür, nire kıssan yarsın ömür. Kölwetimi tenkeýim sabredere ýokmu meýlin, sabredere ýokmu meýlin. Dizine söýüň söýülüň, nire kıssan ýan sen ömür, nire kıssan ýarsyň ömür. Kıssan yarsın ömür. Juwalyk gitse gulula, getirmeýär ýyllar dola. Wah duygularımı doğrap doğrap, doğrap doğrap, doğrap doğrap. Nire kıssan yarsın ömür, nire
qassan ýan sen ömür. Arzular var hatar hatar, qassanmasan elim yeter, qassanmasan elim yeter. Qassan yarsın ömür. Yanamlığın yellin veter mira, qassan yan sen ömür. Mira, qassan yan sen ömür. Timiş yarsın gün ve günden, arım var mı yada minnin? Anana yiğilim senin, nira qassan yan sen ömür. Nira qassan yarsın ömür. Anana yiğilim senin, nira qassan yan sen ömür. Nira qassan yan sen ömür. Cennet her kim öz ömür qassasyny ýazýar bu durmuşda. Onuň hemme adam şahir däl, hemme adam bagys däl. Her kim alyp öz kysmatyny sygyra geçirip bilen o. Onuň ol ömür diýmegem şeýle bir tiz gelip tiz geçýän zat bolan. Ýerde urlar kakam pahir otursa be Zızlanyň ömrü ýaly geçdi diýerde, ýoksa bar ýok 55 ýaşap, 56 tagdenne ýok olamol. Şey diýädi ol näçin beýdi ýeke. Hamala şo döwürde biziň göwnümizde ömür diýilýän zat entek öňümizde gat var bolup ýatan. Hamala bir guturmajak zat ýalykdy. Emma o wagtlar näme aklyň çatan oken hakykatdan hem eýleňe geç seretmänken kiýgin kölüge fiýal geç gidýän zat eken ondan. Şunýaly wagtyň geçmegi bilen hem näme adam syna aýralyk her hili durmuş ondan käbir adam gaty durmuşyňda derwol bolan adamlara ýitirmekligem şolar ýalyk zat ýazmaga getirýär diýen. Dogry aýdýaňa durnamak kenje indi häzirki döwürde şol ömür aýdymy biziň ýaşdaky aýdymçylarymyz has köp ýerine ýetirdiler. Ýolla ulagda gidip barýaxam ýa taksamin sen ýa bolmasa bir magazyna bar eşdýän da şol aýdym ýa internet urgamlarda esenlik bir 2 sany wideony geçirip üçlenji şol aýdym çykýar. Indi size de bir baran ýeriňizde gawat gelip eşdýänsiňiz şol aýdymy. Siz nähili duýguny başdan geçirýäňiz? Indi siziň eseriňiz bir ömür hakyna oda şeýle bir dinlenip bir kun ýa-da bir ay, 2 aýyň dinlenen aýdymy däl-de diýjek bolýar. Nähili bir hil duýgular başdan geçirýäňiz özüňiz? Begençli, owansly duýgular başdan geçýär. Egerde şunýaly özler tanata begenýän, gowanýan ýöne bir gülkünç pursatlaryň üstünden ertýän wagty bar. Başdan aýdaýyn mümkin wagtda. Narada aýarlawanlarymyň biri bilen din çalmaga giderlidik, bayram alyş pahanatyna niýetlendik bolan aýarlawanym. İş çıktı kalmalı oldu da. Ne so tak bardym ol menem iň halamayan zatym ýekelige bolamok. Hiç ýekelige. Maňa gurulňda süýje töhbetde bolmasa so taýda maňa durarlyk ýok da şu gyzylan jaýyň içinde goýsalaram so taýda men durup bilmeýän. Ondan so taýda ay bir ýaşuly daýda çykarjy daýda otyr ýanky bilen gurulňlaşyp otyrsa. Ondan bir denem aňyrdan bir küsana gyýr geldi. İçe yür gideli näme güýmen otyrsyň diýip onu alyp gitdiler da ýanyndan. Onu menem ýanky daýda eýem asnystym da gepleşip. Menem haýtap oň ýerinden ýörek gaýtym da gyýrlar diýdim. Ýaňy bir şu daýda bilen zoralaşdym olen. Alyp gidiberdiňiz laga diýdim da. Ondan gülüşdiler ondan. Aşeýdi pular bilen soňa waka akşamlaryna bile oturýar, diýinjalýar ondan. Indi sen kim diýen ýaly gurrun bolýar da ondan. Şondan özüm tanıştırdım da men diýdim. Maksat hoca berdi. Ömür diýip aýdym aýtýanlar diýdim. Men şoň aftyry diýdim bolan.
yan kontrolör tereden yerinden tutup beni kucaklap olsa. Täzen tanıştılar diýär. O taňa dönün, wagt men diňleýän aýdymam. Wagt sen jory tapynman ýörsiň, biz seni gözläp tapjak diýip. Şonda bir gol gülüşdik. Ne diýdim, o şon ýerke wat gülkün suwa kalaňym üstünden barýan ýöne. Kän ýyllap sınıqotdan men daşlaşamak, asal hiç açanam men sınıqotun öz içinde. Men gazetde işläp ýörüm, ömrüm ýazyp ýörüm, o ýöne. İçinde de bolsam edil ekrana da çıkıp gönnün onu häzirkilim ýaly çykyş et bilmedim. Çekinýärdiňiz we içiňizde şol öýüňizdäki qada düzgün kanun bar diýär. 2016-njy ýylda ýollaşym paher ýok boldy. Ondan o şeýle bolsun. Ondan şol maňa bir hili heme ruhy urgy boldy. Hemem şondan soň bir hili özümi yüklü ýaly derecede duydum. Sebebi näme çağalarymyň ähletiniň garamaty öz eglime düşdi. Olaryňam edil ýetişip duran wagtlary ähletini öýle iskletmeli, hünärletmeli. Ola meniň ataň borjy. Ondan iň esasanam hojalykda erkek kişiň terbiýesi üýtgeşik gerek bolýar. Ondan şuratlardan hütte gelip bilmen mekem diýip birazajyk egnim gysylan döwürleri boldy. Çaryanma gözläp bir hosar gözlän döwürlem boldy. Garanan döwürlem gatkän boldy. Ýöne bir zata minnetdarda. Şu akbal eýleýän zatdy yaradanam, yadanam, ýalkaýanam beýik bir bar hemişe adamyň ýanyna bolýan eken. Men şonu öz durmuşymda gözüm bilen gördüm. Sebebi anam diýilýän zatlarda, anan ýan, men ýanymda hemmeden uly hosarym bar. Allah'ın özü şu dünya yoktan meni bar etdi. Özüm hükman alıp çıkar. Şuratlan öňünde durmaga maňa Allah jan özüň medet berdi diýen bolýan. Miredenler bir ýerden göze görünmeýän güýç. Ýaşy adamlar diýär. O Allah Taala adamlaryň töwereňe gorşap alan adamlaryň ýüregine goýsun goýýar. Rehim şepagatly adamlar duşýar ýolunda. Saňa düşünýän adamlar duşýar bolan. Onun terden qanatlanýan hakykatdanam men ýaşamaly, men göreşmeli. Şuratlar sinaga ken maňa taplanmak üçin berilipdir diýip pikir edýäňde. Sebebi ne şuat ýaşap ýörsiň bolan dünýä innerýäňde bir näçe ogul we dünýä inýär. Ondan şolaň öňündäki ýeketek borçlardan da sen enelik atalyk borjunam etnewem alyp öz egnine gonýar bolan şo taýda doğumdan gitjek yerim ýok eken. Sebebi sinagda sinmadlärle türkmenler sen. Aňryňda ogulhany ýaly adamlar durka. Görögli ýaly adamlar durka, olar biziň atalarymyz diýen. Biz şolaň ruhy bize nur çaýyp durka, biz näme üçin goşokluk etmeli, silkinip özüňe gelenle duýmangalýanda. Şo meselede de Hudaýa şükür alham. İlkinji ýarany. Köp sag bolun Dyrnabat genejini öz maşgalaňyza gellikde gepini tümmek geri. Özüňiz näçe tane perdendiňiz bar? 3 tane oğlum var. Töwelenme 3 tane oğlunuz bar. Çağalaňyzyň içinde siz ýaly sunuwada has aşygy barmy? Ol oğlum ýadýa, goşky ýadýa. Aýdymam döredýä. Töwelenme. Ýöne ol Ozalar Rus mektebini okudy, 1-nji klasdan başlap. Soňra daşary ýurtlarda iki üniversitet okandan soň ol ene dilini ýitiren o. Hemişe ene dilini gatgy bolýar. Hatda biziň köýne sözlemeden bilýär. Ýöne ýazanlar rus dilini ýazýar. Ondan körpe oglumam adat köp adamlar tanaýanlar ony. Bilançilist ol, mukamlar köşküne işledi. Türkmen Milli Konservatoriýasyny oturdy ýakynna, olam sadanna, olam arasynda ýadaýmaty bardy, ýadandan hiç kime görkezden okutýar. Ol babasyna meňden bolmaly. O şokur ýa, onuň ýöne men 50 ýaş toýum bellemde bir goşky ýadyp onam öz aýdym edip aýdyp berdi. Ulyl şonda şonu gowurdy. O sağ olsun diýle ýa 2 tane gelinim bar. Töwelenme canlar sağ olsun. Aktyklaryňyz da barmy? O şuat bir gyýdaktygym bar uly gelinimden, ondan kiçi oglumdan bir oglaktygym bar. Ine uly gelinimden netip bolsa ýene bir oglaktyga garaşýan. Töwelenme canlar sağ olsun. Ozallar sağ olun hemişe kemsinerdim de ýerlerde odan gyýy görsem, "Ay, menem gyýrym bolan bolsa bolardy." Şeýdip berip menen boynu gowanardym. Ondan köplenjem şu
İstes gıyırlarım amma olsa gıydım deyip bilmem qoğuryan. Özüm asıl şu şeyle qoğuryanla. Ondan men şolara kapıdan gelenne gelinim der gıydım deyip karşıladım. Şeyle şoları qoğuryan, söyyan. Ondan oğullarım kayarım fenemeni etselerim. Hiç sebebini soramazdan gelinimin arkasına alıp Hükman oğluma kayıp başlayan ötebile sebebi men bar wagtym, men dir wagtym şulan göwnüne hiç kim degmeler. Eger şulary degjegatam men üstümden geçmeli. Men şu ýagdaýda ýaşaýan. Diýmek sizonda dyrnap atganyjy her bir gyd maşgalan arda öýdýän gaýretse gelinler, bagtly gelinler bolmaly. Gow gelinler bar. Köp sağ olun, janyňyz sağ bolsun elbetde. Saglyk arda öýdýär. Esasy da dyrnap atganyjy. Ýa-ni oglum şygyr ýazýar bir arasynda diýdiňiz-de, goşgy döredýär diýdiňiz. İlkinji goşgysyna size gelip okadan şeýlemi? Hawa. Näme duýmaňyz siz başda Ýeti hakkynda bir goşgy ýazdy. Ondan ulu oglumam watanyna gulluk borjyny ýerine ýetirip ýörke, konwerda talyp, bukja talyp. Ýürüýte goşgy ýazyp uratýardy. Ýöne ol şol ortsça köplenç ortsça rus diline ýazyp ýören üçin köplenç men üçin okamda gülkünçiräçik bolýar. Ýöne yürüjüni goýup ýadýardy. Eje hakkynda onun kiçoğulmam köplenç ýatsa da eje hakkynda ýadýar, watan hakkynda ýadýar. Tele ýylymlarda da arasynda çykyş edipdiler ýöne. Ol bir uzaga çekçek kär hünär hükmünde däller. Höwüsçü. Ba ýüreginde ahir söýgü basyr bata şey. Ondan sonra sen adyny goýça ýazyp saň çykaralım diýteňem ýok diýip çykarmakdan çekinýär, utanýar. Umuman onuň käri sadanna. Ýöne sadanna bolan üçin inçe duýguly. Ondan şeýle bir gudrat bar ekenne içe bolup sen bir zady dilek etdiň de çynyň bilen. Allah jan maňa da şu ady ýetirip berdiň. Allah jan şonu gönü dileýsin ýaly ýetirýär. Ýa-da bolmasa başga görnüşde edip ýetirýär. Mende şu iki tane oğlum bardy, ondan körpem neme gyz dileýänler. Umytly körpeme şu adatjana gyz dileýän. Ondan gyz bolar. Indi köp görýän düşlerim da atlamam. Bir ýyl gyzym bolaýjak ýalyk duýguny başdan geçirýän gyzym bolar. Onu da oğul boldy, ýöne hayran galaýmalda üýt köşük çağa. Beýlekilerin hereketine kendiňdeşler şeýle. Ol oglanlardan has tapawutly, has üýt köşük. Sebebi ýüzüňe seretýär, eýem sen ýadymy, ýa sen syrkawmy, ýa-da sen kimdir bir ýerinden şuň kiýnelimi, öýkelimi. Oňa hiç zat aýtmak gerek gel. Ecem üstünde kökönüp. Gelinjigem şon ýaly. Oşo maňa bolan söýgüsi uly bolan üçin, ýüregine edip bolan üçin gelinem şo derejede söýýär, gowurýar. Şoňa tehel bir zat bolsa, näme işleýänini bilmän, alçyrap başlaýar. Ondan özüm bolla etýän ýanlaryna. Durmuşda bagtly eje, bagtly ene, bagtly gaýnyna bolmak arda öýdýärdir näwatganyjy. Janyň sag bolsun, işiňizde isinlik arda öýdýär. Indi şeýle sowal beretsim meli, şahyra halipa gerekmi? Şahyra halipa hükman gerek. Her bir kärin hem özüniň tiltimli taraplar bolýar da. Şahyrçylyk hakynda asylam söz ýok. Sebebi şahyr diýilýän adam söz bilen adamlaň duýgusyna täsir edip bilýär. Yürekden çykan söz ýürege ýeter diýär-de. Şahyr diýilýän adamlar ýürek bilen diňleýärler. Ondan öz ýüreklerini toplanyp ýatan zady aýtmagyna garaşýarlar. Özüniň gözläp ýören zadyny tapmaga garaşýarlar. Ýöne alhamdulillah zat aňardan gelip biler, joşgun gelip biler. Ýöne ony taraslamaly, yerli goýmaly, sen ony timarlamaly, sen ony adamlara bolar ýaly edip, hatam meter sygyryň ähli düzgünlerini içine salyp taraslamaly. Şuwat heykel taraslar, ýa-da dergärler, haýatlar bol kömüşi gyzyly ýakyp, otda taplap, eline alyp, şoňa gowy edip kesip berýärler ahyry. Berýärler şonu. Ana edil şon ýaly aňardan gelen fiýl alhamy, aňardan gelen pikirleri, duýgulary ählisen birikdirip ýene bir gadana goýup, onu täzeden özüňdäki bolan ukuyup başarnyklar bilen hem garyp ondan halka ýetirmeli. Hälem sözümiziň arasynda diýipdik. Şygyr diýilýän da durmuşa çykaran gaýdym da.
Onun on görkü görmegen bolmaly. Eginin näkili watam özüne gelişmeli. Onun öz görkü bir zat diýip dursa, sözleýän sözü başga zat diýip dursa bolanok. Şol içinde edebiýatym dil bilen aýtsak logika, many, pikir birikmeleri, kapiýaty, akkyny, ählidady bir ýürege ýol çekmeli zatlar bolýar-da. Düzgüni. Şoň üçin hükman halipa gerek. Halipa. Sizin halipaňyz? Men halipam gönnen onu Türkmenistanyň halk gazetesi hormatly İlyas Ulsy. İmany bolsun daim Sapar Öreýew. Sapar ağaň eline işledim. Talap edici adamdy, juda talap edici adamdy. Ýöne şol bir wagtyň özünde şeýle bir çağa çykýaly, gowunaçy adamdy. Şugun şol adamdan galan gowy aýdymlar bar-da, durnalar diýe. Garaýşy bar, gyýrlaryň şeýle buýsanyp, gowunyp, şunýalyk adamdan tälim alyp bildirinip, buýsanyp nemi dinleýän şonu onuň ýöne talap ediciligi näme dedi? Goşguýuňa alyp ýanyňa barsaň, ýanyna baran wagtyň şu alyp kağıdy alyp dıňyp bilerdi öňüňe. Göni sen şunýalyk zady nädip getirip bildiň? Owa sen şoň hani özüň oturdy belli et haýsy ýerini şonu men halamadym diýdi. Men oturup gün şu taýdym belli edip bilýärdim. Şo derejede men Sapar agany öwrenip bildim. Sebäbi ýekiji ýeri bärden gaýtma bolaýsa şoň inni ýöne häzirki döwürde inni kän ýyllar geçdi. Inni özümiz o bir näçe şägirtleri ýetişdirýärem bolýany. Öz ýazan zadyma näme üçindir Sapar agan gözü bile seretme häsiýetim bar. Egerde şu şol oturan bolsa, şu taýsyn näme diýerdik? Halarmady. Onuň şu taýda durýanna, hükman durýan täzeden pikirlenýän. Şu taýsyny Sapar aga bolan bolsa, gowşak görmek ahmaly. Halipa diýilýän zat ütköşük zat bolýan eken. Bir hilek idil kakaň ýaly, inataň ýaly, sen awraýyňa dalaşyk edýän adam, sen ýalňyşlyk goýubererini islemeýän adam bolýan eken. Şoň üçin iman bolsun. Men madama Sapar aganyň ýaşylykda ýatlaýan, esatanam oň şeýle bir gowy mehriban aýaly bardy, arzuly elneçi. Madama ýaşylykda ýatlaýan, arzuly elneçiň aýdan käbir öwüt nesihatlary hiç açan ýadymdan çykanok. Gyýdym sen gowşagrak diýerdim maňa. Ýöne sen gelen ýoluň gowşaklygy düýbünden kabul etmeýän ýola gelen ýadyňdan çykarma diýerdi. Bu ýollarda gowşaklyk bolýan näler? Filial badyňam, şo badyň bilen aňyp ýaşamalsyň. Gorun gowşaklyk edip, gözüňden ýaşakdyryp, garalyk galmaladan dälsiň. Sen hakykatdan Allah Taalanyň paý beren adam hükmünde göreşmelisin diýip öwredip kändatlar. Sebäbi käri mollum bolan aýaly. Şeýle akyllydy, paýhaslydy. Menem wagtyndan ýerek hosarlam ýitirem, soň şolary hosar taýdym da. Şolaň öwütlerini alýadym, dinleýärdim, bir zat diýseler etjek bolýardym. Iň esatanam şolardan alkyş almaga çalşardım. Köp sağ olun, gyzykly ürünleriniz üçin. Indi Durnawat genje ýaň diýdiňiz-de, 4 aýallagan diýdiňizmi? 5 aýallagan, bir erkek doganum ma diýdiňiz. Şol doganlaryňyz şygyrlaryňyzy okaýarlarmy? Okaýarlar elbetde. Okaýarlar näme diýerler? Şygyrlarmy okaýarlar ýöne eti. Olaň gollawy ýa olaň bir näýlik begenşi aýdyn ýa-da şeýle Durnawat jigim ýa doganum bir gowy çykypdyr diýip şo sözleri öz doganlaryňdan eşitmek ol ýa başga duýgumy kadýar. Ula aýallaganym bar, aý bölüp. Şol ömür diýen goşgym aýdym bolany oturup ağlady. Onuň Allah diýen goşgym aýdym bolany da görgüli ýoka ýürek. Hemen bir hil aýdym atada gowy düşünýäni şol oturup şonu ağlatdy. Ýa-ni Allah diýen aýdym ýadaňda da, ömür diýen aýdym ýadaňda da näme hil duýgular sen başdan geçirdinken diýip şoňa şeýle bir çyny bilen çağa ýaljak berip şonu näme dip şeýdip ýazyp bildiň. Ol ýa dinleýäňde ağlaýan ahyry özüň başyňdan geçirdiň näme bolar ka diýip şeýdip powa duýgulanýarlar. Döredýän zatlarma gollaýarlar, garaşýarlar elbetde. Gowanýarlar. Dogry aýdýaňyz. Indi Durnawat gelneje täzeden ütködüp ýadan ýerleriňiz boldymy eserleriňizde? Ütködülýän ýerler bolýar. Köplençe bar, men aňardan gelýär döreýişi ýalyk geçirýän. Köplençe öz häsiýetim şonu ýaly ýöne.
aydım bolçok goşgular bolýar da bir bagşen gögünde ýaraýar da men şonu aydım edetim gelýär ýöne şunyň ustaýdy bolan okul ütgödüp berdiýseler alyp ütgödüp berýän hiç şeýle tepe bildirmedi ýaly bine men bir goşgym bardy aýtýar da synagyl dünýede onuň bir hili ruhtan batmyrak düşýän ödüm ruhtaýdan ejirler onu şonda ruhtan düşýän atym bir hilegirek kabul edip bolmajak zatlaram ýad berýän onuň şonda şol bir gün berýän şarif diýdi gelneçe diýdi şu bir goşgym bar eken diýdi men dünýeden gidem soň ökünörsüň kenda men dünýeden gidem soň aljyrarsyň bir wada men dünýeden gidem soň ol eýen çağalaňa edilýän targat uluýuňyz uly boluň Allah'ın kulu bolun, edebin gülü bolun, men dünýeden gidem soň diýdi. Gençe soşgyn gowurdum, aýdyma da gow berjek zat bolýan. Bolmada men dünýeden gidem soň diýip dursaň diýdi. Onu pensin aýdym edesiň gelýär, howa bolýar. Onu men taňa şunu söýüp aýdym edip bereyim. Men dünýäňden gidem soň. Dünýeden näle dünýäňden. Men teň dünýäňden gidenimden soň. Owa duşma wöreň zalyma men dünýäden gidem soň diýdi. Onu duşma wöre zalyma men dünýäňden gidem soň diýip. Onuň gowaýdym boldy. Bidirgen şarif ýerine ýetirýär. Düşünersin kan adama sen dünýäňden gidem soň. Aljyrarsın bir wada sen dünýäňden gidem soň. Aljyrarsın bir wada sen dünýäňden gidem soň. Indi durnawat gence özüňiz birine meňdäsiňiz gelýärmi kiçi wagtda? Hawa. Kime? Gülşirin Aljanowany gowurýardym. Şonuň görküne, dogumuna özüni alyp tebe o döwürlerde menne ol bara hatta arzum edip bolmajak zatdy. Ýöne şoňa meňdäsim gelýärdi. Onuň şeýle şoň bir edebine, terbiýesine özüni alyp barşyna şoň dogum ýaly dogum şu bolaýsa diýip şeýle bir arda ederdim. Ýöne kelläňe gelmejek zat şonu meňdäsim gelmese de durmuş asal filtep meňdetip goýan eken. Ýöne şonu şeýle gowurup dinleýän bagşenda da aslında men garşylaşyp gördüňizmi? Yok, öýde bilen şoň görüşmek maňa meser etmedi. Men Gülşirin Aljanowany şeýle gowurýardym. Onuň andy ol gowurduwanam, ýaşdy urdan gowurýardym. Ýöne ol nädejek aýtýardy? Duýgulça aýtýardy. Gowurçedim ketdaýjy dep şeýle gowurýan maksat ýöne ýanky dogum gaýrat meselesine, görmek meselesine şu edil şu bir erkek kişiň aýal maşgalan söýüşýäli. Şeýle Gülşirin Aljanowany söýüp dinleýärdim. Indi durmuşuňyzda bir şowsuzlyk gabat gelende, şol şowsuzlykdan nähili baş alyp çykýaňyz we nähili baş alyp çykmalydygyny maslahat berýäňiz adamlara. Özüňiz birinji nähili baş alyp çykýaňyz? Özüm gönnen göne men bir hili öňe besen maşgalamam dine bolay. Sada hakyky türkmen adamlar bolan üçin menne bir üýtgüş güýçli anam bar jennetçe. O da Hudaýa bolan anam. Men durmuşum islenlik synagyna galaýyn, büdüreýin, ýykylaýyn. Galmaz derejede bolsam bir üýtgüş anam bar menne Allah bolan anam bar. Olmadamy men ýanymda. Ol hiç gaçan meni ýalňyz goýanok. Ol hiç wada aklym çatmaýanam bolsa, yerimden turup şu käten alyp bilmeýänem bolsam, ol men ýanymda, o meni ýalňyz goýmaýar. Şol anam bar mende. Şol anam bilen şowsuzlykdan çykýaňyz, şowsuzlykdan. Esas anam näme? Şol synaglaram berýän Allah Taala. Şeýle begenýän, buýsanýan, şoňa şükür edýän. Durnawat gence dinleýijilerim, tamaşaçylarym bir şahir denana köpürek goşgularynyň okaday maleken diýmedýäli bir owadan goşgularyňyzdan okap berseňiz we aslynda bir eser ýazaňyzda has haýsy tema köp umtylýaňyz. Size has ýakyn tema haýsy? Belki halipamyň taparöre olanlygy üçin söýgü tematyna känýürlenýän. Gowurýaňyz söýgü tema. Ýöne käwap gülkünç ýagdaýlaram bolýan, şu internet sahypalaryna ilk çykanda şonu biri maňa sowal berdi da, tespit edýärdi.
Gelince in artacaklaňa teredip oturuberseň bolja eken diýdi. He. Indi ol men tananok, men bütün ömrümi döredijiligi goýup gelenimden habary ýok da çaga. Onda men ona jogabam bermedim ýöne men munsuz ýaşap bilemok. Ondan hükman adam özüň süýüp ona süýüp hakkynda ýazylanakda. Ondan her bir insanyň bir ýüreginde söýgü duýgusy Söýgü. hemmet çağalarda da hatda aýdal bir ejesine bolan söýgüsi ýa bir haýwançyklara bolan söýgü hemmet Aslında süýgü ýok, ýaşadýan duýgda. Ol mudama özüňe hemra etnetin gelýär. Ol ähli garşylyklar görüşdi, ýeňip geçmäge güýç berýän duýgda süýgü. Ondan näme adam şu ýanynda hiç kim bolmasa da ne wagtyň geçmegi bilen ýan ýollaşýan yok gidip bilýär, hemişelik o yok da durmuşda bi. Onun adamlar şu patyllar ýaly ornun çalyşyp dur. Şonda da sen şahyr adammy, sen ýüreginde hükman kimdir var arkaňda dayanç hükmünde. Ýanynda durmuşyňa hemra hükmünde gözüňe gelip durýar. Ol hyýalynda sen bar söýgü hakynda aqdatlar dörep durýar. Tebe bolsaň isleňe bagly. Bar ýany oğlum sagam bolsa iyide uğrul solly maňa diýdi. Yalan sözle bolun. Awa. Bar bol ýanymda diýdi. Diýendi maňa. Ondan soň çenedir näme? Kadany. Awa Kakajan Nurif goýdy tadyny gerek geldi. Gözlerim gözüňe düşüp durmadan dünýäň başga baýlyk bary gerek gel. Gözlerim gözüme düşüp durmasa, dünýäň başga baýlyk bary gerek gel. Ömrüm barlygyndan lezzet almasa, onun galan galla ýar gerek gel. Sesini eşitmesem yetmez kararım, sensiň söýüp didarym diýi aýanym. Özüm munna sen ýanynda hyýalym, maňa aýralygyň zary gerek gel. Gursagynda goýup uklaýyn başy, sensiz hasat etmen ýaşalan ýaşy. Ýitirsem başyma gonun ak guşy, özgü bilbilleriň zary gerek gel. Sen ýetişdadyma ýürek ağlasa, yalňyzlyk atasy kalbym daglasa, nädeýin sen ysgyň jiger daglasa, ýat didarym röwşen nur gerek gel. Ömür desanymyň soňky aýdymy, sana söýgü syrym gözlem ýaýdymy, ey yalňydym, ýüregimiň söýdügi, maňa sensiz ömrüň özü gerek gel. Sağ olun durnamak gelince. Inni bir şeýle sowal beresim gelýär. Sowaly gözüňe getirin, men beremok. Biziň ýurdumyzyň raýaty däl bir daşyndan. Inteksiýony size şeýle şahyr hukmunda däl şeýle bir zenan hukmunda tanaýar. We size şeýle sowal berýär. Siz bagtladymmy? Näme jogap bererdiňiz? Da bagtladım. Hudaýa şükür. We siziň bagtly bolmagyňyzy sebäp bolýan zatlar mümkin bolsa sanasaňyz. Sebäp bolýan zatlar birinji bilen näme? Maňa dogry aýtsam, sagatçyklarym gaty görmesin, öýkelemesin, ýöne dörüjçilik diýilýän zat maňa gaty ganat berýär. Her goşgym aýdym bolanna men özüm şeýle bir bagtly diýýär. Şon ýalyk aýdymlam ganat berýär. Şeýle bir joş, ýani hemem ýene bir aýratyn bellemeli zat. Biziň gursagymyzda şun ýaly buýsançy, begençi, gowançy guýýan döwrümüz bar. Tebäbi şeýle bir döwür diýilýän zat şahyra gaty täsir etýärdi. Ýani söýdüňiz bölýän. Başlan kiçi wagtym gowar ýadym, soňra söýýärdim ýöne o döwürler kän bir ünsürilmeýärdi diýdim. Indi bir häzirki döwüre geldik, başysyna söýdüňiz dowam edip bilersiňiz. Indi häzirki döwürde gowzat döredip bilsen şeýle bir harydarken. Ne ýene bir gede gaýdyp gelesim gelýär her sözümiň üstüne hatda şu internet ulgamlarynyň üstü bilen ömralla didaryny görmeýän adamlarmy biz tanap otyrys. Kimiň näme döredýäni bilip otyrys. Onuň şeýle bir ilham berýän wakalar bar ýurdumyzda bilýän. Ine eje hükmünde näme bagtymyň ilkinji sebäpkärlerini ýene bir ejeligim da. Şahyr saňam bolan ýöne eje derken. Sağalanma isleýän ýerine okap bilýärler. İsleýän zatlar, isleýän hünärlerini işläp bilýärler. Şolaň arzuwyna ýetmäge mümkinçilik bar. Bir arkaýyn ýatýas. Owa hiç ýyl gowuk galmagaly oýanamyz. Ýerden guşluň sesi bilen öýrýäs. Şeýle bir arasda şäherde ýaşaýar. Ýurdumyz parahat, Hudaýa şükür. Gymylla bilsen horluk ýok. Hiç ýyl eger özüň ýaltaçylyk etmeseň, biperwaýlyk etmeseň, näme diýär Kerim aga? Diýme dinç kulagym açwaşym betdir diýärdi.
haywana mahsustur açbaş dinç uluk. İnsana mahsus da döretmek, gurmak, döredilýän ýerde din jalmaz gursok, öň ene bagryna din jalşyň etdir. Biz diňe işlemeli, diňe rahmet çekmeli, sonra öz rahmetin hakykatdan meýwesini görüp bilýän. Ana sonra bagyt tapýandy. Indi sözüňiziň bir gelişine göre aýdyşym ýaly bir işlemek üçinem elbette ähli mümkinçilik bar. Ýani diýdiňiz ýaltalyk etmeliler. İşlemek üçin mümkinçilik bar, şert bar. Ýurdumyzda iň esasanam şahyra, sunwat adamlaryna hormat bar. Egerde sunwat diýilýän zadyň ösmegine şo derejede ýardam berilýän bolsa, şo derejede hormat goýulýan bolsa, ähli mümkinçilikler döredilýän bolsa, açylýan bolsa, ondan edip şahyr joşmasyn. Adamlara ýetirip biljeňi bilýän ähli mümkinçilikler bar da. Elbette mümkinçilikler döredýänem, ahman arkadaşlar, ferdarmyz, bizim hormatly prezidentimiz. Elbette mümkin bolsa watanymyzy wasp edýän arkadaşlar, ferdarmyzy wasp edýän bir şygyryňyz bar bolsa, eseriňiz bar bolsa, şu ýerde biz dinlemäne taýýar. Her bir joşgynyň, her bir gowlugyň hökman düýbünde tebäpkär bolýar. Onuň biziň hem ählimiziň bar, alhamatamyz diýsemem bolýar. Gahrman arkadaşymyz bar, arkadaşly ferdarmyz bar. Şu bize döretmäge mümkinçilik berýän. Onuň şu halka ýeten wagty biziň bar bu ýysonsly, begençli, gowonsly sözleri eşitmekligimizde tebäp bolýanlar. Itaty, şu mehribanlymyz bar da arkamyzda. Şoň üçin golaýdy. Milli lidermeden Gahrman arkadaşymyzyň doglan gününü men internet ulgamlaryna paýlaşdym. Arkadaş diýen täze aýdymyz, biz ony Kakajan Nuriýew bilen döretdik. Sonra adamlar şeýle gowy gördükän tesbirler geldi, soňsky kap bereýin. Arkadaş, adalet ýolun uran, şöhrat şanym arkadaş, geljegi öňden gören howanlarym arkadaş, baýdagymda aýym bar. Gövünlere jayım var, payhasyňdan payım var, jiger janym arkadaş, yalkananım yalkanym, umydy ak ertämiň, tuğuy belen sarpamyň, gözde nurum arkadaş, öňe jan watan, saňa şöhrat şan watan, bagyt daňym bolup atan, namys arym arkadaş, dünýä nusha ýolumyz, Ogulhanyň ýylybyd, baýlygymyz, barymyz, ýürek tarym arkadaş. Adalet ýolun uran, şöhret şanım arkadaş, geleceği öňden gören howanlarym arkadaş. Adalet ýolun uran, şöhret şanım arkadaş, geleceği öňden gören howanlarym arkadaş. Baýdagymda ýammar, bugün ýürejim bar, haýhatyňdan paýam bar, jiger janym arkadaş. Haýhatyňdan paýam bar, jiger janym arkadaş. Yalkanım, umid agertanym, tuğut bilen sarpanım, gözde nurum arkadaş. Yalkanım, umid agertanym, tuğut bilen sarpanım, gözde nurum arkadaş. Yöngü can vatan, sana şöhret san vatan, baktanım bolup atan, namatarım arkadaş. Baktanım bolup atan, namatarım arkadaş. Ogulhanyň ýyly bir, baýlagy
Baylığımı barımı yürüp tarım arkada Dünyeniz yolumu Oğul hanım ile ver Baylığımı barımı yürüp tarım arkada Baylığımı barımı yürüp tarım arkada Baylığımı barımı Sağ olun. Qalamga ucu itol sındırna vatkence. Enne şu yerde bir aydayın yaş ne bir eser dörediyen şahirler bolsun ya bir yaşlar bolsun. Şolary öz perdentleriniz hökmünde gözüne getirip durmuşda näme maslahat bererdiniz? Umuman häzir ýazýanlaryň köpsini men gowurýan. Häzir şeýle bir galamgar oglanlarymyz, gyýlanlar bar bol, töwlemi. Hudaý tarapyn paý berilen oglanlarymyz bar da. Adam bellep geçip bilersin. Billep elbette geçip biler. Hem adam tanaya sed diýip şahir bar. Şoňa bir hili ijjetine bolan mehribanlygyna hemişe höwet edýän. Onuň aýdym döredýär, şygyr döredýär, onuň ijjeti bilen bile video rolikler goýýar bolyn. Daýjan belki meňem ogullarym bolsa şolar ýaly mehriban. Ijem diýip duran bir mehirli ogullar bolsun diýip arzu etýän. Onana Gülşürün hanyma ýaşlardan şeýle gowurýan. Oňdyňa döredijiligi däl, beýik adamkärçiligi bar. Şeýle gaty ýakyn gatnaşýan gowurýan. Onuň Seyit Murat Gelliýew gowurýan. Goçmurat Orad Muratov. Şonam gowurýan. Şon ýaly ýaşlarymyň arasyna gaty ekenlerken Aýgul Garaýban gowurýan. Indi ýaşlarymyza maslahatyňyz. Yani olary şeýle bir teorekde bir eser döredýän ýa ýaş şahirler hökmünde görmän, öz perdentleriniz hökmünde gözüne getirip näme maslahat bererdiňiz? Mesela perdentler hökmünde howa islendik adama, islendik ýaş nesillere. Mehribanlam, edir balajyklam, kalbaňyza pek saklan diýerdim. Şu sanlygyň sap bolsa Allahyň özi alyp çykýar. Men şonu bilýän, kalbyň pek bolsun diýerdim. Ýoluň açyljagy hakynda gurrunam bolmaz, hiç şeýle oňa gumanam bolmaz, kalbyň pek saklan diýerdim. Köp sağ olun. Durnavat gence inne şöy bir eserleriňizden çap edilen kitabyňyzda bir odan goşgyňyz bar eken, mümkin bolsa men okusam bolarmy şu ýerde? Elbette. Durnavat Aşyrova ýagny bugünkü biziň gepleşigimiziň mehmany Lenan Şahirimiziň Söýgü Çemen atly bir eserleriniň jemlenen kitabyny Galaýyn atly şygyry mehman tamaşaçylar häzir ruhsat berdi elbette awtoryň öýde okap bereýin. Ya diýiller rızkymatma yaradan öz ýurdumyň guly bolup galaýyn. Bahar gelse Nowruz garyn ereder şu topragyň guly bolup galaýyn. Sözlerime nağışlap köňül duýguýmy, ihlasym görkezsin ýürek söýgüými. Ýazyp yeňip gussa gaýgymy. Şygyryýetiň ýaňy bolup galaýyn. Watan gojolmajak ýaşlygym meniň. Arkada ýürekde joşgunum meniň. Söýgü atly ölmez ýitmez eseriň ýakyp barýan. Dem bolup galaýyn. Köp sağ olun Durnavat gelneje owadan şygyrlaryňyz üçin, owadan fetrleriňiz üçin, durmuşda adama bir döretmek üçin, zähmet çekmek üçin esasy saglyk gerek. Şol baýlygy size hemişe bir arzu edýän, hemişe ýanyňyzda bolsun saglyk, jan saglyk. Durmuşda bir hemmelen arzu edýän bir bagtly denany, ähli bir denan maşgalalar goýsa daşyndan görüp, şu denan ýaly menem bagtly bolsadym, şu denan ýaly menem bir owadan bolsadym diýip arzu etseler, elbette bir awadan ýurdumyzda, toýly bayramly ýurdumyzda siziň eserleriňizde aýdymlar döredilip, olam toy bayramlarda ýaňlanyp dursun. Janyňyz sag bolsun. Ýene-ki toýly bayramlarda görüşmek nesip etsin elbette. Indi şu pursatda biziň her gepleşigimizde bir hemaýetkarlyk edýän köp sanly telekeçi ýigitlerimiz, türkmen ýigitlerimiz, bir telekeçilerimiz ýardam edýär, hemaýetkarlyk edýärler. Olar her sanyna gelýän mehmanlara öz sowgatlaryny bir uğradýarlar. Mümkin bolsa şol sowgatlary size gowşursak. Bolarmy? Tamam. Biziň hemişeki bir hemaýetkarymyz, ýagny belki bilýänsiňiz, Bossan konsept diýip bir owadan dukan bar biziň Aşgabat şäherimizde. Kabul etseňiz, o ýerde öý bezegler üçin ýürütse sowgat uğratdylar. Ýene-de türkmen telekeçilerimiziň biri
Yüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bulvar brendam size öz sowgatlaryny uğratdy, kabul edin. Minnettar. Ýene de Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiirýag brendam ýürüýtdi. Siz üçin şahsat benan üçin sowgatlaryny uğratdylar. Indi biziň ýurdumyzda ýürüýtdi türk tagamlaryny taýýarlaýan Katmer deňsiz taýsyz ýeketäk kafe bar. Olam özüne size bir süýjülüklerini uğratdylar. Maşgalaňyz bilen, balalaryňyz, akdyklaryňyz bilen dadyk görüň elbetde. Ýene de bir öňde barjy telekeçilerimizden biri, ýagny Ziýathil tort we konditer önümleri. Olam süýjülük tortuny uğratdylar. Hemişe füçülükde Ha, yaşa. elbette. Dadyk görüň we hemişe bir müşterisi bolmaňyz arda edýän süýji tagamly elbette önürýän önümleri. Şu pursatda bize hemaýetkarlyk edýän ähli hemaýetkarlara da işlerini üstünlük arda edýär. Goý alyp barýan işiňizde hemişe bir üstünlük ýar bolsun, bir arzularyňyza ýetiň elbette. Size de ýene bir gede gymmatly wagtyňyzdan bir wagt aýryp biziň gepleşmede gatnaşyp elbette taýýarlan sowallarymyza has bir içkin, duygulu jogaplar berip bir gepleşmede gyzyklandyryp elbette dinleýijiler hem siziň müştaklaryňyzdan bir has duygulananlar diýip umyd edýär. Köp sag bolsun aýdýar, janyňyz sag bolsun dyrnak. Köp sag bolun, menem siziň ähli dörejilik toparlaňyzda köp sag bolsun aýdýan. Her biriňiziň ýüregiňiň jümmüşinde bir gizlenip ýatan arzuwlaryňyz bardyr. Şol arzuwlaryňyza ýetmek, ähli arzuwlaryňyzyň muradyna uganmak ähliňizden ýetip etsin. Köp sag bolun dyrnak gençe arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şu pursatda bize şeýle alyp barýan işimizde bir isleýän işimizde zähmet çekmäni mümkinçilikleri ödýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun. Biz raýatlar, biz halky elbette watanymyzyň ösmegi üçin elimizde barymyzy edersip şu pursatda söz berýär. Mehriban tomoşaçylar, şunuň bilen durmuş turalga saatly gepleşigimiziň bu gezek sanyny geçirip gutarýar. Siz bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan daşaşmaň, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Tawaram.